Şu gün Türkmenistanda we Eýran welaýatynda Tatar obasynda Isa janyň öýünde otyrys. Indi şu ýanynda-da bir topar bagşy-sazanda ýigitlerem bar. Öz ogly bar. Garyndaş ýigitlerden bar. Ine Nurjan dagy meň gapdalymda Oraznepes bagşy bar. Bu bir ýöne bir özara düşünişip çaý başynyň gürrüňi, geçen halypalarymyzy ýatlap, gowy ýigitleri ýatlap ynha, gijäň bir wagty söhbetdeş bolup otyrys, sebäbi köneler aýdypdyr, 50 ýylda bir eşek oýun diýipdir, biziňki 50 ýyldanam kän, 70 ýylyň bir-birini görmeýän halklarymyz indi azajyk bir-birine söhbetdeş bolup ugrady. Şundan ýadasagam, Ýadawlyga-da döz getirip, uka-da döz getirip, ynha şu wagtlar söhbetdeş bolup otyrys. Şuň hiç bir belli bahasy ýok hasap edýän men özüm-ä. Isa jan dogry dälmi şu zatlar? Dogrudyr. Hä. Ondan-a bir aýdymyň Magtymguly Pyragynyň sözüni halypalarymdan düşündiriş eşiden zatlarymy size geçirmäge rugsat et. Rugsat berýän. Dünýäni Ömürlik diýip hasap etmän Magtymguly Pyragy şu ynsanyýet enesinden doganda jähk edende şoň daşyny ýuwup arassalap geýime salyp bir molla getirip azan aýtdyrýandyrlar. Şol adam birden maslygy tapylman nirede jesedi galanyny bildirmän ýitip gidýän ynsanyýetler bar. Şonda azanyňam mazmuny Musulman bol, adamkärçiligiňi ýitirme, şu dünýe wepa berýän däldir hiç kime, bäş günlük ýalançydyr, ahyrediňi gazanjak bol adamkärçiligiň bilen. Şeý diýip şu dünýe şu gün dogduň adamzat, Sen güýzünden çykjaksyň diýýär, bir hamala bir gaş bir ýeriň içinde gapagyň üstünde duran ýaly. Bu dünýe dälidir diýýär, senem dälireder bol diýýär. Munuň diýýär, akyl-paýhas diýýär seň onki süňňüňde diýýär, şalyk etsin diýýär, paýtagtam kelle tagtyň diýip diýýär, kelle bedeniňde. Şu onki süňküň, süňňüň diýýär, akylyň şalyk edip Diýe hereketde bolsun diýe. Gaharyň bile nebsiň diýe ol ömür diýe seň gapdalyňdan dürtüp duran duşmandyr diýe, garakçydyr o seni eýläk-beýläk sowjak bolup duran diýe. Däli göwün neýlär sen geldiň jahan içinde ten toprakdyr eglenmez göwher jan içinde diýe çykjaklygyny aýdýa. Abat diýip el urduň ol düýbi weýran içinde diýýär. Şoňa mysal Rüstem zalym diýýär, şeýle pälwanlar guma garylyp ýatyr diýýär. Şolar guma garyldy, sen deňeşeňde olaryň sanyndan hem geçmersiň diýýär. Şuňal nemeler bilen aýdýar, onnoň muny ýeňiljek äheňe salyp biziň köne bagşylarymyz sanardylar. Şony sanap bereýin. Däli köňül neýlär sen? Däli köňül neýlär sen? Geldiň jahan içinde, Ten toprakdyr eglenme göwher jan içinde. Abat diýip el urduň, düýbi weýran içinde, Ürsem guma garylyp galdy ýegsan içinde. Sen olarnyň ýanynda galmar sen san içinde. Ýa Ylaha sen sakla. Garakçydan ýollarda sagy-soly çaparlar, suw akmaýan çöllerde. Göwnüň dünýä gamynda, haram sözler dillerde, Men bir ejiz bende men, kemine men gullarda. Köp günäler gazandym, az pursatly ýyllarda. Hyjalata goýmywer ýagşy-ýaman içinde. Eý ýaranlar o dünýä giden bardy gelen ýok, öli-diri halyndan habar-hatyr bilen ýok. Çarhy-pelek elinden Aglan bardy gülen ýok. Akyl ediň gardaşlar könelerden galan ýok. Şu dünýäniň wepasy ýokdur diýsem ýalan ýok. Dünýäge bil baglagan galdy zyýan içinde. Magtymguly aldaýar pelek seni bezenip, Göwnüňi maýyl kylma aňa garşy düzenip. Ne parahat ýatyp sen, Gol-aýagyň uzanyp, ürsem guma garyl, Ajal ýörer keýniňde okun ýaýyn bezenip. Magşar güni barybir imanyňy gazanyp, Gury geldiň boş gitme ahyrzaman çenli.